Assalamu alaikum hormatly izleyiciler, hormatly dinleyiciler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 16-njy ýuly. Bugünkü gepleşigimde biz daşary ýurtlarda ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň käbir hukuklary we şo hukuklary goramak meselesinde ýüze çykýan käbir meseleler barada gurrun etmekçi. Ama şu tema boýunça gurrundeşlige edemen. Daşary ýurtlarda iş alyp barýan Türkmenistanyň ýa-ni opozisiýon platformalarından biri olan DVT, yani Demokratический выбор Türkmenistan'a diýilip adlandyrylýan, başgaça türkmençe aýdamyzda Türkmenistanyň demokratik saýlawatly platformasynyň eginleş başlyklaryndan biri Murat Kılıçdarow Gurbanowy çağırdım. Murat ağa, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sağ olun, sağlygyňyz üçin dinleýär. Murat ağa, siz Fransada ýaşaýaňyzda bilişime göre Parijda şeýdimi? Arkaňyzda bir şo fransuz temasyna degişli bir neme görünýär, surat görünýär. Şo manyasy bir ýitüşik ýa ýöne goýaýdyň. Yo, şoň suratyny ýöri toýdum. Sebäbi ýanky 14-nji iýulda Fransuz rewolýusiýanyň başlanyny diýip hasap edilýär Fransaň. Şonu şu gün okudum, ýanky şo bizim Türkmenistanyň ýagdaýlaryny şoňa meňzýär. Bu halk galyp dünýäde birinji bolup 1789-njy ýylda 14-nji iýulda şo rewolýusiýany geçirdi. O rewolýusiýanyň manysy şu bütün dünýäde şu halkyň hukuklary barada deklarasiýa kabul edildi. Şol prinsipial rewolýusiýanyň prinsipial görnüşi şol. Tebe başga da rewolýusiýalar boldy. Ýöne birinji gezek şo rewolýusiýa halkyň nähmidine boldy. Indi şol sizin guramaňyz bilen baglanşykly bir käbir soraglarym bar da. Esasy meselelere geçmeden öňürti birazjyk şol platformaňyz barada bir dinleýijilere birazjyk düşünje beräýsiňiz. Sebäbi şol maý aýynda sizin kärdeşiňiz Kakamrat Hıdyrov beýan etdi şol Demokratik Wybor Türkmenistana ady bilen, ýagny Türkmenistanyň demokratik saýlaw ady bilen platformanyň döredileni barada hem sizin hem şoňa ýol başlanan bir hökmünde şol işi alyp barjakdygyňyzdan elan edildi da. Indi birinji soraw, men sorawym däl bir dinleýijilerden bir ýyleşlemizden geldi şo soraw. Näme üçin şu gurama Türkmenistanyň ýagdaýy barada Türkmenistanyň meseleleri barada iş alyp barýar, ödem Türkmenistanlylar tarapyndan döredilen ýöne şoň ady näme üçin orsça görüldi diýerler. Sebäbi şo DVT diýen abreviatura ors sözünden gelip çykýar da. Türkmençe variantyndan näle, orsça variantyndan gelip çykýar. Şonu bir aýda aýtaňyz, näme üçin şol uzollu döredýäňizde şoň adyny şo türkmen adyny goýmadyňyzda ors adyny goýdunuz. Häzir şol DVT diýen sözi bul bir mark ýaly, ýani logo. Kesildi, täzeden başdan ýa kesildi birden mikrofon. Häzir diýip başlaýaryň. Häzir biz şol DVT adyny goýanmazda DVT ol bir mark logo ýaly da. Ol masalan şu Mercedes'te logo bolýar öňünde. Şol ýaly DVT ol bir marka. Hakykatdan bolsa bu halk hereketi demokratik saýlaw ýoly. Eger biz demokratik saýlaw ýolyny oýsak, DSY bolýar da. Aýtmak üçin kynrak bolýar. Şoň üçin şoň DVT diýip goýduk. Demokratiya Vatan Türkmenistan. Onun hakyky terjimesi. Ýöne on ors terjimesini hem tapdyk. Demokratik Wybor Türkmenistana diýip. Şol DVT bagşlan bolsaýdyňyz öyle onu aňsatlaşdyrmak üçin aýdylaýan aýdylaýan nemeler. DVT diýmek kasansa DSÖ diýenden ýanky logo bolan soň şonu DVT etdik. Köp kiretdik. Indi wagtymyz birazjyk şäkli bolan soň men şu gysgarak aýtsak bolýar kadýşek bolýan şu jogaplanmagy gysgarak aýtsak da. Indi siz şol maý aýyndan başlap şu ýanky elan edýäňizden soň bir näçe ýanky jemgyýetçilik aksiýalaryny elan etdiňiz da. On birinem parahatlyk kepdersi diýip adlandyrdyňyz. Ýene birini köpçülikleýin jemgyýetçilik gedelenji diýip adlandyrdyňyz. Ondan soň ine ýakynda ýene bir elan eden aksiýaňyz şu köpçülikleýin bolup pasportlary täzelemek, pasportlaryň möhletini uzaltmak boýunça
Türkmenistan'ın daşary ýurtlaryna, wekilhanalar, diplomatik wekilhanalarına arza bermek, köpçülikden arza bermek aksiýasyny elan etdi. Indi şol birinji aksiýaňyz bar edy, men gurrun etjek bolýan, şol parahatçylyk kepdesi diýenimizde şol konstitusiýaň adamlara berýän, raýatlara berýän hukuklary barada bir zat diýdiňiz, şeýlerämi? Şoň bilen baglanşdyrdyňyz. Şol näme üçin ol parahatçylyk kepderdi hem konstitusiýa bilen oň näme daxily bar? Şol bizim aksamymyz azatlyk we parahatçylyk kepderi. Başta azatlyk durýar. Gol swobody mira. I mira. Şo azatlyk bolýar-da. Şoň esasy maksady Türkmenistanyň konstitusiýonlyk kanunlar, şo adam hukuky, konstitusiýon hukuklary hiç üns berlenok. Döwlet adyndan adamyň öz adyndan berlenok. Şo zatlary ýa-ni adamlara ýene bir gezek ýadyna düşürýär ýaly. Bizim döwletimiz döwlet guruluşy bar. Şonda konstitusiýa bar. Şo konstitusiýada şoň hukuklary bar. Şo ýerde biz şonu ýatlatdyk. Düşünükli ýöne şonu näde diýip ýatladýaňyz? O adamlar siziň ýanky aksiýaňyzdan soň ellerine konstitusiýany alyp öwrenip başlarlar öýdýäňiz. Nähili garaşýaňyz şol netijesini? Şol azatlyk kepderini de şo ýerde konstitusiýanyň ýanky bölümlerini ýazdyk. Şol bizim maksadymyz adamlara şonu paýlamak. Her kim, men video çakışmanda aýdandyrm, her kim maşynyň bardaçogyna salmaly, ýanyna götürmeli. Bir zat bolsa, şol bizim goýan ýanky bölümlerimizi okap adamlara polisiýa, milisiýa düşündirmeli. Öz hukuklaryny almaly. Şonun düşünşüme göre konstitusiýadan bir esasy maddalary, bir möhüm bir maddalary alyp, şonam çap edip listovka görünüşinde, şonam Türkmenistanyň içinde ýaýratmak şäretini ýola goýdyňyz, şeýlemi? Yok, biz şol bir listovkada, ýanky bir sahypada esasy konstitusiýanyň maddalaryny ýazdyk. Haýsy madda göre bizim hakkymyz. Indi şonu Türkmenistanyň içinde ýaýratmak şäretini ýola goýdyňyzmy? Ýa şonu näme? Hawa ýaýratmak şäretini goýdum. Ana men şonu soradym. Anne bolýa, indi ola bir tarapy, şolun näme derejede netije berýär? Şol soňky wagtlaryny bir hikaýa bolanlar şonu elan edeniňizde da. Şo bir netije berýär, adamlar hakykatdan ýaýradýarlar, siziň adamlaryňyz barmy şonu ýaýradýan. Demem şonu öwrenýänler barmy? Size maglumat gelýärmi şo bar? Hawa, birinji bilen biz ony şo iýiden daňda başlap 3'te 4'te başlap, onu ýanky imon, WhatsApp, hemme adamlar bilen iýerdik. Hemme adamlar. Diňe bilen aktivistlerimiz de. Hemme şol imoda, Instagramda, ýanky WhatsAppda, hemme telefon, SMS, hemme ýagdaýlar bilen iýerdim. Diňe men 200 adam, 300 adam iýerdim de. Her kim bize bir ýanky komandamyz bar, volontyorska grupa, ýap grupa, aktivistler bar. Ýanky admin grupasy, bir topar ýap grupalaryny bar, üýüşüp aktivistler bolup hemmelerine ýerdik. Men onu zandaj edip, ýanky barlajak bolgan özüm jaň etdim. Bir topar adama, olar diýdi alyp, o gülkünç zat, olar alyp hemmeler ýaýratdyk diýär. Men ondan soradym, özüm bir okudymmy? Ýok, näme etmeli ýa-soň şu listokly näme etmeli ýaýratdym diýär hemmetine. Lewawa jaň etdim bir ýoldaşyma. Aldym, ýaýratdym, allyk hemmemiz. Indi şuda da gadakly bir sora ýyzy çykýar. Görýärmi? Adamlar alypdyrlar, okanyrlarym. Ýöne şoň näme üçin özlerine iý berilendigi hem okanlaryndan soň indi näme etmeli diýen sora ýyzy çykýar-da. Ana şo taýda şo men ýanky sorama dolanyp gelýär. Şol netije berýärmi ýa ýöne bir adamlar bir okap soň bir ýerine geçirmek ýaly bir netijesi zat bolýar ahir soň. Sonra ýanky şol adam menden sorýar, indi näme etmeli? Menim diýdim, sen özüň bir okudymmy? Ýok, oku birinji diýdim. O okudda onsoň şo ýerde düşdümmi? Ýok, düşmedim diýdi. Görýärmi? Seredin. Men şoňa jyk düşündirdim. Ha, men üns bermändirin ýa. Adamlar şol ýaly konstitusiýaň badygyny köpsi bilen konstitusiýaň badygyny. Köpsi bilen şo konstitusiýaň içinde şo haklaryny dolu boluşda berilenmeli. Ya biz Türkmenistan demokratik döwletleriň biridir. Bizim konstitusiýamyzdan men size aýdan ýaman goýalypdyr. Ýöne ony ýanky sabulat edýän adam az. Prezidentden başlap ýanky milisiýalar adamlar. Indi şol işledýän adamlar, işleden oklar. Hökümetiň derejesinden başlap iş.
Inni bolya inni yankı sizin şonun ne düşündürmeli üstüne bolya adamlar ellerine alandırlar SMS görünüşünde de gelenler son düşünmeyen ay bolya uğratmalı olsa uğrada inni bol birbirine uğradırlar yöne şonu düşünmek meselesi var birinciden ikinciden düşünüyordan son şolurda nehil hareket etmeli şon nehil ulunup bilecek şoda atlar var arada yerlerde iş geçirmeli yani mene büyünden yaraydık gelen adam var yerlerde iş geçirmek bu yerlerde iş geçirecek adamlar bağım son düşündürüp adamdan şolurda öz hukuklarını qorap sondan peydalanıp sonam hukuk koruyucu organdan yüzüne basıp polisiyan yüzüne basıp hakimiyetten yüzüne basıp şey dep hareket edecek adamlar bağım. Hawa, şol adamlar bar. Biz olar bilen gürleşer, biz häzir men öňrak zatlar öňünden aýdaýyn. Biz häzir şol ýerde ýeçeýkeler gurup başladyk. Bizim aktivistlerimiz bilen. Ýeçeýke bolanda şu bir adam, iki adam, üç adamdan 10 adama çelli şol grup bolar sazdagat etip başladyk. Ya Telegramda ýap grup bolar. O ýerde mysal üçin molimler bar içinde. Onuň içinde ýanky arasy adamlar bar, işçiler. Onuň içinde her hildirli adam bar. Şu ýaşeýke diýeniň bardat, ýaşeýke diýeniň şu elektron tehnologiýanyň üstü bilen öz aralarynda virtual ödülýän atmy. Olar ýöne fiziki birek bilen bir ýygnanşyga gatnaşan oklar, ýygnanan oklarmy? Yine mysal üçin daşowda bir molim şu ýeçeýke atalanmazda soraw berdi bize. Biz olary düşündirdik. Sen bir adam gatylsa iki adam tap, ynanýan, berk, etikune seni satmajak, ýani sen ideýalaryň bilen bir alışýan. Bizi YouTube'da görýärler. Öýler çykýar bize. Şeýle gördüm, gatgow düşündirýäňiz zat dip. Ondan şol tapdy iki adamy. Şunu üçü de arasında diňe ýapyk çatda gürleşip, şol atlary ýani halka ýuwaş-ýuwaşdan düşündirip başlaýarlar. Ondan başga da bizim aktivistlerimiz bar. Şöýerde ýuwaş-ýuwaş düşündirmäni sebäbi içiniň ýagdaýy häzir kyn. Onu açyk şeýle etdi. Yeni bir soraw. Şol beýlik vilayatlarda barmy ýa diňe daşawda barmy? Hemme vilayatlarda dowam etdiň toparlaňyz. Balkanda, Ahalla, Marda, Lewapda, Daşowda. Lewapda bilen Daşowda köp. O ýerde adamlar taýar. Yeni bir soraw. Siziň şol agdalaňyz esasan iki dilli agdalarym ors dilini gowrak bilýänler bir hil agdyklyga diýen ýaly sebäbi käwedini sizem orsça çykjy diýeniňiz kakamratdy diýip hem orsça çykjy diýe şoňa şaňyna köp sanly ors diline ýazylýan kommentariýalaryň görýänler. Şu esasan şol ors dilli biziň watandaşlarymyzy özüne çekýän ýa hukman onyň tendensiýa ýokmy? Ýok, onyň tendensiýa ýok. Biz türkmen bizde bir ştabda şeýle nime bar? Men türkmen kontent bilen işleýän. Kakımrat ors kontent bilen işleýär. Ýöne soňky wagtlar ýani Lewap bilen Daşowyň adamlary haýyş edip orsça da düşündirip berken. Biz ine mysal üçin bizim ene dilimiz ýani Lewap tarapy, Daşow tarapy açyk çylşat düşünýär. Olaryň dilleri açyk, dialekti açyk ütköçükräk. Şoň üçin çylşyny sözleri olar dol manysyna käwagt ýeten oklar. Soňşy orsaydanlaryny ýamatly görýärler da. Amatly ýöne o diýmekden bardy. Ondan bir prosent. Şoň üçin käwagt orsa gürlemeli bolýar. Ýöne olaryň bizim raýatymyz bizim nemämiz ors diline sorasa orsça, türkmen diline sorasa türkmençe. İki dilde de berýär. Mesela şey molimler ya beýleki idarede işleyen injinierler zat olur düşünýär iki dile. Ýöne mesela şey Lewapda oğullarda var. Olar diňe türkmençe bilýär. Düşünükli. Indi bu senin ikinci aksiýaňyz bar da görürüm da. Indi üçüncü aksiýaňyz pasportlaryň möhletini uzaltmak. Eger pasportlaryň möhleti çykýan gutorup barýan bolsa, şu Türkmenistan raýatlaryny ýa gutoran bolsa, indi şu arada siz köpçüliklerin anketa ýygnamak çäresini hemen şu anketalaryň Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalarına ýa-da konsulluklarına tapşyrmak aksiýasyny ýola goýduňuz. Şoňa gatnaşýanlar käme häzir anketalar ýygnanyp başladymy? Şu anketalar öňülen size gelýärmi ýa günden güni ilçihanalara barmy? Evet. Men şu birinji sorawy tamamlaýyn. Şu aksiýa gidip dur. Birinji aksiýamyz. Şu gider soňuna çeldi gider. Biz 15-nji aksiýada Türkmenistana barmaly. Hemme. Şu 15-nji aksiýa gidip dur da. Var 3-nji aksiýa. Biz gatylstan ýa. Şoň üçin birinji aksiýa durano gidip dur. İkinji aksiýa başlady, onuň gidip dur. Olar biri bilen şeýle tepleşýär.
Üçüncü akta diýsen ýanky Türkmen pasporty. Ýanky sorum, şol anketalar ýene bir ýere gaýtalaýan, şol doldurulýan anketalar size gelmelimi ýa günden güni ilçhanalara gitmelimi? Biz başta planlarımız boyunca onlar günü ilçhana gitmeli. Ýöne biz bir daha tapdyk adamı hälem gorkusy var. Şo gorkusy bolan soň biz häzir özümiz ýygnyýar. Olar sany 1000 barsa bir wada bir gerekde uğradýar. Yani ikinci müne varsa ikinci gerekde. Adamla gorkya birinci hareket etmeli. Birinci olmaly, üçüncü olmaly, 10-njy olmaly. Şoň üçin müňläp ýüberýär. Birinji müňi bir ýygnandymy? Ardala. Yok, intek ýygnan uğruna. Sebebi biz aksan ettik, ol aksan arkasında mekanizmler var. Mesela için Türkiye'de yani yazıp bilmeyen adamlar var, bolup bilmeyen adamlar var, yani hatta düşünmeyen adamlar var. Biz 3 tane mümkinçilik dörettik. Birinci mümkinçilik öýle ýerýär. Birinji ýerýär, bizim ştabymyzda ýerýär, o ýerde ýygnalýar, ondan jemlenip sentralny gurulýar. İkinci mümkinçilik öýle ýazybilmän biz Telegram chatda şoň tekstini goýduk. Teksti ýa-ni göçürýär, ýa bir ýerine haýyş edýär, göçürýär. Ona edilmesi üçüncü mümkinçilik etdik. Bir firma bilen gepleşip geçirip, şoň bir möçörni minimalna bir hepde ýaly, ýa-ni sowdalaşyp bahasyny peredilip, şoň möçörni goýduk. Kimde kim wagty bolmasa ýa-da şol mesele boýunça düşünmese, şol firma töläp, şo firma polностью ýa-ni düýünden hemme zatlar öz boýuna alyp bize uğradýar. Yani dokumentler ýygnatar, bilim ondan ýene şonu jemlen soň her 1000 adam jemlenýär, pasportsa bolar. Indi ýene bir soraw bar. Yani indi şu çäreleri ýylan edýäňizde bar, siz bir çykyş etdiňiz, ýa-ni ýakynda 4-nji ýyly. Şonu aýtdyňyz, ämmetýiz mesele okap bereň sizin çykyşyňyzdan adamyň haçan Türkmenistany terk edendigine we nirede ýaşaýanyna garamadan, eger onun Türkmenistanyň ýaşyl pasporty bar bolsa, ol pasportynyň möhletini Türkmenistan'ın ilçihanalarına uzoldup biler diýdiler da. Indi aýdalyn şu taýda bir men pikirimçe da, men ýangyş ýanylmam mümkin. Ýuridik taýdan bir näçärlik bar şu taýda şu eden çykyşyňyzda. Sebebi Türkmenistan bilen goşaraýatlyk barada köp dünýäň köp döwletlerini alalaşyk ýok da. Indi şu ýaşy pasport bilen çykanam bolsa adam ýeler aýdaly Amerikan Birleşen Ştatlarynyň raýatlygyny alan bolsa, Amerikan kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň şol pasporty güýjüni ýatyrýar. Sebebi sizinni Amerikan Birleşen Ştatlarynyň raýaty şoň pasportyny götermeli dünýäde. Eger Türkmenistanyň pasportyny göterip birden şo pasport bilen başyňyza bir bela ýyntsa, Amerika arkaňyzda durup bilenok. Sebebi siz Amerikan kanunyny bozýaňyz. Sebebi Amerika bilen Türkmenistanyň arasynda goşa raýatlyk barda alalaşyk ýok. Indi siz hem oň üstüne aýdýaňyz, tapawdy ýok, siz nirde ýaşatyňyz ýaşa, sizin eliňizde başga raýatlyk barmy, ýokmy? Oňam tapawdy ýokda, sizin Türkmenistanyň ilçihanasyna baryp pasportyňyzy täzelemäge hakyňyz bar diýäňiz da. Indi şu taýda bir kanuny gapma garşylyk, ýa-ni kyýaly kanuny garşy gelýän şu tarapy bar, halkara düzgünlerine garşy gelýän bir bar. Indi şu meseleni siz näýe seçip, şu meseleni siz seljerip bermediňiz da, şolam men pikirimçe wajyp da. Indi şu meseleni siz näýe düşündirýäňiz? Eger şeýse pasportyny uzolsa täzelese, ol ilçihanada bilmeýän hakykatlaryny uzoldup berse, aýdallar teoretik aýdan. Emma oň elinde de Amerikan ilçihanı raýatlygy bar, ýa Kanadaň raýatlygy, ýa başga bir ýurdun raýatlygy. Şoň bilen häzir Türkmenistana baraýsa bar. Şol daşary ýurdun ýanky döwletleriniň kanuny bolýar. Sebebi şol gitjek bolsa bar, şo gelen ýurduna. Şol täze alan pasporty bilen gitmeli. Täze döwletiň pasporty bilen gitmeli. Türkmenistanyň pasporty bilen gitmeli. Şoň üçin şu taýda men pikirimçe, öz pikirim da siz şeýle beýan etmek bilen birazjyk adamlar bar, kanuny bozmaklyga iterýäňiz diýip hasapdaýar. Şoňa näme jogap berýär? Okey. Biz pasport çalışanlarında şoň dürli şertleri bar adamlaryň. Mesela için biri pasportyny ýitirdi. Ol bir şert. Biri pasportynyň wagty möçörde ol uzatjak bolýar. Birinin ikinci grajansaty bar, ýöne şo pasportyny çalışjak bolýar. Ýani dürli şertler bar. Biz häzir standart ýagdaý alýar. Haçanla ol ýitirdi, haçanla on pasportynyň wagty möçöre geçdi, şonu çalışmak. Indi iki grajansaly adamlar boýunça. Birinji bilen ol birinji pasportyny wasnawy etmeli. Ýani almaly şonu. Ondan başla iki pasporty deň bolan soň
Türkmen Ondan pasportu bir yerinden Türkmen pasportunu almalı mı? Türkmen pasportunu almalı mı? Türkmen pasportunu almalı. İkinci pasport bolonsoň ol iki raýatlyk ýüze çykýar. Şondan soň şondan başlap bir raýatçylygy aýyrmaly. Ya kanun laýyk gelmeýär. Ýöne şu ikinji raýatçylygy almasa, onda şol kanun şoňa hiç hili neme ýa-ni mümkinçilik bermeýär bir raýatny aýyrmaga. Ya ol bir raýatlyk alýar. Şonda Yo başga soraw ýa çykýar. Eger adam eýýän taýlan bolsa da, Günwatar ýurdunyň birini taýlap raýatlygynam alan bolsa, oňa Türkmenistanyň raýatlygyny diketmek näme gerek? Eger onun niýeti ýok bolsa, şo ýurtda terk edip bitmek niýeti ýok, aň Türkmenistana gaýdyp barmak niýeti ýok bolsa, ol täzeden pasportuny Türkmen pasportuny diketmek näme gerek? Ol kanuny bozmak bolýar, men şonu aýtjak bolýan. Kanuny bozmak bolýar. Şeýledim. Egerde adam giden bolsa, raýatlygyny goýan bolsa özi, onda ol näçe pasport sorýar? Birinji mesele. Onda pasport soramadym. Egerde pasport sorýan bolsa, şo pasport alanyna iki raýatlyk ýüze çykýar. İki raýatlyň güýji, ýöne bir durun täkşi durun gaýrat edin. İki raýatlyň güýji ýok. Şo iki raýatlyk ýüze çykýar diýäňi da, oň arkasynda hiç ýyly halkara alalaşygy ýok. O döwlet bilen Türkmenistan döwletiniň arasynda hiç ýyly hökümet ara alalaşygy ýok. Ol iki tane raýatlyk ýüze çykda çykybersin, oň hiç ýyly güýji ýok. Diňe geline ýöne pasportda onam ýanky ilşana bilmän berdi diýerler. Bilmän berdi, men pasportumy soraw uturup barýan maňa berdi. O ilşana da bilen ok, sen aýdy ýurdun ýene raýatlygy bar. Berip berdi. Indi şonu alan wadyny da wa, ýanky ikinji döwletiň kanuny bolýaňyz. Siz ikinji pasportdan ulanmagy ikinji pasportda hakyňyz ýok. Şonu almak bilen siz aýdýaňyz iki raýatlyk peýda bolýar, iki raýatlyk peýda bolan o kanuny bozmak peýda bolýar. Ýani men şonu aýtjak. Ýok, düşündirin. Ýa-ni bir raýatlyk bar, ondan iki raýatlyk bar. Häzir şu diýen adamy iki tane kanunyň arasynda gedýär. Bunda da baran ok, ýokarda baran ok. Bul ya pasport dilemeler bir raýatlyk alýar, ya da pasport dilep iki raýatlygyň birini ýatyrmaly. Sebebi raýatlyk näme da? Siz özüňiz raýatdan çykyp bileňiz ok. Siz arda ýazmaly prezidentiň adyna, şol prosedurasy bar, 6 aýdan soň 6 aýyň möhletiniň içinde postavlenie prezident bilen siziň raýatyňyz ýatyrylýar. Siz özüňiz gidip ikinji raýat aldyňyz, eýýam ol bir kanun. Näme diýdiňmi? İki raýat bolmasaň. Şoň üçin şu prosedurany ýanky jemlemek üçin siz ikinji raýatlyk pasport alyp arda ýazyp, ya pasport alanyňyzda raýat emele gelýär. Siz arda ýazyp bir raýatyňyz aýyrmaly bolýar. Ony orta ýolly aýryp bilen ok. Sizin ne pasportuňyz bar, ne ony suud edilen ok. Şonuň üçin prosedurany dogry ýerine ýetirmeli. Egerde şol adam raýatlyk aljakka düýünden bolsa, onu ol ýöne arda ýazyp prezidente uğradyp, ýene men raýatçylygym bardy, ýöne onu suud etmek üçin şo raýatçylygy pasport gerek. O ýerde açyk soru iki san kanunyň arasynda adam alýar. Şonuň üçin bizim esasy maksadymyz raýatçylygy aýyrjak bolsaň, näçe Türkmenistana baranda birinji bilen ýanky pasportuň wasnawy diýär, hemme zady dom problemiň hemme zadyny getirdiýär. Ondan bir raýatçylygy aýyrdyýar. Ondan soň. Ondan öň aýdan olar. Onda size var, şonu düşünürmek zerur bolup durýar. Sebäbi şonu düşündiren bolsa, siz aýdýaňyz tilin ikinji ýene bir raýatlygynyň bardygyna, nerede ýaşaýanyňyza da garamazdan siziň şol pasport alma hukugyňyz bar diýäňiz bolýan. Ýa-da düşünüş bereňiz, sebäbi şu daşary ýurtda elleri pasportu bar. Günwataryň pasportu bolsun ýa başga ýurdun pasportu bilen ýaşap beren köp adamlar bar da şoňa düşünen oklar. Maňa Türkmenistanyň pasportuny alsam ol kanun bolmak bolanokmy diýip soraw ýa-da. Diýme onda şonu ýene birazjyk bir kötülemde düşündirmeli şol. Prosedurany dogry geçirmeli ol. Ha, eger häzirki ýaşap beren ýurduňyzdan gitmek, ýa şoň raýatlygyndan ýüze görmek niýetiňiz ýok bolsa, onda şo pasportu alaňyzdan soň Türkmen pasportuny, şo pasportuny hem üçin ulanýaňyz diňe şo garajdan raýatlykdan çykmak üçin, prezidente arda ýazmak üçin hemem şoň kopiýasyny berkit. Awa, şoň kopiýa. Dogry etmesen belki şo pasportu almanam arda berip bolýandyra, şo barada ýuridik düzgün barmy? Hökmanmy şo Türkmenistanyň täzeden pasportdan alyp ondan ýüze tutmakluk? Şu oturan ýeriňden daşary oturan ýeriňden arda berip bolýandyra, Türkmenistanyň ilşanalarynyň üstü bilen prezidente ýüzlenip bolýandyra. Mysal üçin, ýanky men özüm, men dostlarym şonu etip görjek boldy. Bizi Türkmenistana urupdylar. Türkmenistana barın, şo ýerde pasport meseleniňi dol alın, ýanky ondan soň siz ardaňyzy berip näme raýatlyk çykyn. Onda daşary ýurtdan arda bermek bolanok şoňa, şeýlemi? Oturan ýerinde beýle alanoklar.
Şu bizim pasportlarımız yankı kanun boyunca almalı, yankı migrasyon służby bilen kontakt edip, yankı çözmeli şu meseleler. Yöne bir yerde yankı telefonla prava, bular usnu ukazaniya var, bular edemek. Hiç de edemek. Şunun için biz etas şu aksani, şu Türkiye'deki rahatlarımız var, dokumentlarının yankı meşhur utordu, yankı şunun pasportlarını yitirdi, şol adamlara gönüktürdük. Ol iki rayetli adamlara onu yankı gönüktürmedik şol aksan. Sebebi bizim yankı kesitleyen sifirimiz boyunca 300 binden yukarı adamlar pasportlarını sorup geçti, Türkiye'de yerleşiyorlar. Onlar näşak yerleşiyorlar. Lüboy var, onlar alıp deportasiya etip oluyor. Indi şu taýda ýene bir sora berenler boldy. Şol anketan doldurur kaptyp menden maslaga soranlar boldy. Sebebi öz hukukçylyklaryndan ala diýenler köpde. Indi siz indi şu ýanky anketleri doldurup elinjek maglumatlary Türkmenistanyň ilçelerini goşurýar. Bir tarapdan olarda maglumat bar, bir ayetler bardy da, haçan olar gelipdir, ýanky pasportlarynyň möhleti gutarıpdyrmy, gutarmam. Ýöne bulardan birazjyk götler nemgäp işläp, şolar derňäp bilmeli, kimin pasportynyň möhleti gutarıpdyr, nirde olar häzir propiskada dur, registrasiýada dur, olar tek köp zady bilben bilen okular. İlçanyň işgärler. Ýöne siz häzir gelin şolara şu maglumatlary ertip berýäňiz. Ha şu raýatlara hemmetiniň pasportlarynyň möhleti gutardy ýa-da gutaryp barýar. Öýlere mine şu taýda ýaşap otyrlar propiskada. Şu taýda siz elin maglumat berdiňiz. Indi gorkýan zatlaryny hem bilen käbir raýatlandyr. Indi bu konsulluklar ilçanyň işgärleri aýdaly Türkiýe polisiýasyna ýüzlenip ine şular bir kanun otyrlar. Olaň dokumentlerini soraw möhleti gutaran, şolar deportasiýa ediň diýip ýüzlenerler. Şolam ediläjek zatlaryň biri. Indi siz şu ýagdaýda şol ýanky raýatlaryň hukukçylygyny üçin edip biljekmi, şolaň deportasiýa edilmeliligini öňüne alyp biljekmi? Mesela polisiýa gelir, dokumentini tererler, ha sen bir kanun ýaşap otyrsyň, gitmelisin, erkek gün şuň gitmeli. Oşuň al. Oňuňda durup biljekmi siz? Ýerine jogapkärçiligi bar da, ol ýanky ýaly şären. Şoňa näme jogap berip? Birinciden Türkmenistan'dan giden raýatlaryň hemme damlary var. Yankı doğulan yeri, enatasının, garınlaşının, hemme yer. Hep pasport alanına, hemme spravkalar yığınap yankı eltip berýär. Çıkanına da çıkmak için viza meselesi boyunca hemme zatları elince etip berýär. Biz täze bir danly beremdik. İkinci soru bizde bir mümkinçilik var. Şu yerde Türkiýede öz adres telefonuny bermejek bolsam, şu yerde firma var. Şoň kyny berýär, şoň telefonu şu sentralny yankı связующий звено bolýar da, şoň kyny berýär. Onu bilenim sen boş edeceğim. Yani ondan başka benim yani raýatlarynyň graždanlaryny şu yerde köp sakladylar. Olar düşündürenler polisler düşünýär şu zatlar. Yani bizim şu ýagdaýymyzy dine siz biz bilen yok. Hemmeler düşünýär. Düşünýändir bolýan ýöne polisiýa da ýurdun kanunyny ýerine ýetirmeli. Eger ýurdun kanuny şu polisiýadan talap edýän bolsa, eger bir kanun ýaşap oturan adamy görseniň, şonu deportasiýa etmeli, şonu ýa-da kamera almaly. Olaryň öz borjyny ýerine ýetirmeli. Üçüncü zat, yankı siz bana jogap bermem mümkinçilik berseňiz. Okay. Üçüncü zat, yankı bir bütün dünýä halkara hukuk gorayan idaralar bilen gürleşdik. Şuraya. Şolar arda ýadandan başlap, şolaryň yankı garantiýasyny, şolaryň yankı kontrolüne. Ondan için deportasyon lagera düşdümi? Strasburg'a girer içine. Muntaklarlar. Näçe sebäbi on arzasy var. On ýüzlenmesini gördüm zaten. Donald Trump, prezidentler, yankı Ýewropaly hemme ýere ýüzlenmesi var. Onu ýöne goýmalylar. Şol yankı gol çekenden başlap, arzasyny iýerlerinden başlap, ol kontrolli dur. Onu yankı birden problemi bolsa, şu mejnarod organizasiýany bunu girer de bunu halaf eder. Bolýar. Indi aýtdyňyz 300 000 teorik adam siziň desapy ataplanmagy. Ne? Ondan hem köp. Indi şoňdan adam aýdaly ýarda berse da, şoňdan adamdan hem häzir ýygyna düşüp otalar. Şolary goramaga da siziň ýagdaýyňyz bolar ýa-da ýa halkara goramalaryň ýagdaýy bolar ýa-da. Indi Allah'a Türkiye, Türkmenistan ýaly 300 000 adyny ýerine düşjek bolsa, näçe 1000 adam gerek? Onu öýrenip bilýär. İkinciden, ine mysal üçin şol aksiyany geçirenlerde polisiýalar, beýlekler ýygnanyndan Mejnarod Amnesty International diýdi. Bunun boşaş. Bular ol bir yankı tradisiýaly bolar şolara. Bular bilýär.
Miskoniyet o sebebi ol deportasiya etmek yani şeyle bolmuyor. Onun bir prosedurası var. Ne prosedür? Şu seni sakladılar mı? Seni ertiyalar medisede yani deportasyon lagere koyuyorlar. Senin suudun var. Sana 10-15 gün vakt veriyorlar. Şu suudun geçiyor. Suudda sen advokat alıp şuna suudda katnaşmalı. Şu yerde eğer suud kanunu çıkaran olsa sen deportasiya etmeli. Sen yine 10-15 gün vaktin var. Demek 30 gün vakti var şol adamın. Şunu alıp bir yöne zın giren okula 11 prosedurası var. Ben özüm deportasiyadan bir neçe adam çıkartıp gördüm. Ben onu kovulayan prosedurası. Böyle bir suud meselesi ama uluçukta jyn talep edýän mesele advokat tutunmaly, yönetmeli adamlar pul tölemeli näýlem bolsa da şoň terişdesini öz üstüne aljak guramalar ya adamlar barmy, fondlar barmy? Şol suud bolanyny mysal şin şol sen suud edende bular besplatny advokat berýärler özleri. Ýöne şu besplatny adwokatyň ýanyna ýanky hukuk gorayan edalar goşularlar, kömek edip. Sebebi olur şol pretendenti Türkmenistanyň bir raýatda öýüne gaýtmaýaly ederler şolar. Ulu skandal var. Eger-de bir gaýdyp gelýär. Indi siz aýdýaňyz şu aýdýan gurrunuz bir tarapdan meňe muny anlatam gelýär. Şu hukuk goraýjy guramalar ala der näme der diýäňiz da geljek zamanyny aýdýaňyz da. Onuň şol ortada bir söz bar da, выдавать желаемое за действительность da. Şol isleýän zadyny bir hakyky bolajak da zat hökmüne ananmaklyk da. Indi tejribemizden uraltak da. Yani şu halkara guramalary şolar ýaly meselelerde öz borçlaryny yerine ýetirýär, ýetiren. Gynansak da köp zatlarda şolar öz borçlaryny yerine ýetiren. Şolaryň günahy bilen deportasiya edilen adamlar hem bar, ýa-da şaýurda gaçyp gelenleriniň olan hukuklary goralman, ýene ýerine gidenler hem bar. Üstüne de her ýyl o beşen Ýewropada hukukçylyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň insan ölçewleri barada konferensiýasynda şu Türkmenistanyň insan hukuklarynyň bozulmalary barada biziň raýatlarymyz, aktivistlerimiz iýdigi derli hatabat berip şolary çagyryp dururlar. Şolary basyş görkezdiň, sanksiýa görkezdiň şu Türkmenistanyň hökümetleri, häkimetleri. Hiç zat edilen ok. Bu üstesine de ine ýaňyakynda men görkezmem biljegin ha mysal görkezjek şolar näme çäre görkezýär. Na ýaňyakynda Birleşen Milletler Guramasy Türkmenistana ýokary baha berip inha şeýlenemedi ýa-da Birleşen Milletler Guramasyndan gelip goýjan nowatdaky hoş habarda statistika maglumatlara görä Türkmenistanyň enäniň we çağanyň saglygyny goramakda dünýäde öňde barjy ýurtlaryň bir hökmüne ikrar edilenligi barada aýdylýar. Ine bula Birleşen Milletler Guramasy ýokary baha berýär. Şo enäň hem çağan hukugyny goramakda alyp barýan işine Türkmenistanyň. Indi ondaşyndan Ýewropada hukukçylyk we hyzmatdaşlyk guramasy näýakynda olan beýan edildi. Şoň milli ağırlıklar baradaky ýokary komissary we adam Lamberto Zanieri diýär. Şol adamam Türkmenistanyň milli ağırlyklaryň hukuklaryny goramak meselesinde alyp barýan Türkmenistan alyp barýan siýasatyna ýokary baha berýär. Ine bulam iýulyň başynda çykan demi. Ondan öň ine Türkmenistanyň altyn asyr internet saýty diýär. Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary bilen ýa-ni Ýewropada hukukçylyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ýa-ni baş sekretary Thomas Germinger online maslahat geçirýär. Şonda da Türkmenistanyň derediň kanunçylygyny kämilleşdirmekde, dünýä opatlaryny, tejribelerini salgylan şo kämilleşdirmekde amala aşyran işlerine ýokary baha berýär. Ýewropa OBSE'ň baş sekretary. Indi sidem aýdýaňyz da, indi şu guramalardan bir kömek hantama diýär. Bul bilip bular aňyrsynda geçýärler. Her ýylym dinläp dururlar. Ýöne ýanky meselede olar kömek etmekden geçen gaýta diktator rejimiň alyp barýan siýasatyny gollap şolary ýokary baha berýärler. Beýdimek näme diýmek? Indi men düşünjümçe. Ediberiň. Hukuklaryny baskıla berin. Ýöne biz size kanunçylykdan ýokary baha berir. Siziň alyp barýan işiňiz ýokary baha münasip diýip öz hasabatlarymyzda çykyş edersiň, özüm çykyş edýärler. Indi şular ýaly guramalary ananyp bolarmy? Men ýa köpüň materiallarymyzda olar ýazýar. Даём высокую оценку законодательной базе на исполнение законов и конституции olar diýenok. Законодательной базы. Reformalar, o zaman reformalar diýär. Siziň amala aşyrýan reformalar diýmek Türkmenistanda reformalar geçirilýän bilen. Siýasy meselede, kanunçylyk meselesinde. Ben düşünüreyim.
Siz dürlü temalara goşluk bolýaňyz, ol açyk men pikirimçe dürlü zatlar. Mysal üçin zdrawохранение boýunça, ya zakonodательный baza boýunça bizim kanunlarymız iň ösen kanunlardır. Men okap gördüm hemme kanunlary. Yani konstitusiýadan başlap ýaman gowy ýazypdyr. O ýerde ýanky şular 67-ge diýen gaty dogry. Şu ýöne ispawnýenýasy ýok. Indi şu meselede mysal üçin men biz opşa aýtdyň. Indi men mysal goýnaýyn. Yankı halkara hukuk koruyan kurumlarda men köp işleyen olanım. Onu her vakt mevsuutname getirdi. Şu çakaçıl tuğutname alt bolmak gatı kıyın. Şularda da şu tuğutname otturuyor. Onun hem adresleri gelir. Dine halkara hukuk koruyan idara değil. Amerikan prezidentinin başlap hemmeti. Siz seyredin. Yankı düşenme boyunca. Koyverdiler. Ne yapsı koyverdiler? Aynen mi? O demeden o oylamak mı? Rasit nereden diye parlamento çıkışı var. O bilýär, birinji bilen şoňa ýanky hemmeti basar üstüne. Şunu sen bar aýdýarlaryň bir derek ine videoda kazarsa, ine audioda kazarsa, ine tekstde kazarsa, sen şonu edenler. Ona jogap berip bilmän soň, bular boşa diýamly. Türkmenistanyň içinden Amnesty International näçe adam çykardy? Bilýäňiz-mi? İçinden biz daşynnaky adamyň gurulmagy edýär. Olar her adam için biz soňra çeligi düşer tıptırmaz. Hiç adamy. Ne on garantiýasyny Allah'dan başga berýän ýok. Ýöne özüňiz bilýäňiz, ýöne biz soňra çeligi de bir gidermez hiç kime. Öňünden gurulşyp aýtdyk. Şoň tekstine çelli öňünden olar bilen gurulşyp ýanky nimet goýdy. Bu ulu proýekt. Eger şol amala aşyryp bolsa, şoňam ýygyna durup adamdan hukukyny gorap, şolary goýbermän, eger deportasiýa etjek bolsalarym, halkara gurulmalaryna şoňa göňükdirip zat edip, şonu alyp çykyp bolsa da, iň bolmanda şoň belli bir bölegini, şo ýanky raýatlanmadyň, şu pasport almaga mümkinçilik berilse, hem şol urda ýanky ýaly üstünlük gazanylsa, bu onu Berdim Muhammedowyň rejiminiň üstünden gazanylacak nowatda akur üstünlük bolar. Gatı dogry, gatı. Ýöne bu işte ýanky ýaly huk patarly taraplary bar bolansoň men şonu duýdurup meni bunu etmeýäňim diýen mokto. Şu durly taraplaryna seyredip şonu bir giňişrek analiz edip şu dogry edilýärmi, şol obyektiv baha berip edilýärmi ýa ýöne şowly ha biz iş edýäsip bir iş görkezden kişi bolmak üçin edilýärmi? Adamdan janyny orta halyp, ana olar ýalam garaýşlar bar. Indi ýene bir zat bar da käbir adamlar biziň raýatlarymyz bilen ok şol kanunçylyk taýdan Türkmenistanyň şu daşary ýurtdaky ilçehanary we konsulluklar hakykatdan hem pasportlary täzelemeli, şoňa borçlymy ýa-da iýber ýa-da baraňdan iýberýärler da ýok Türkmenistana gitdi şo taýdan alýar da şolaň şu berýän görkezmeleri kanuny görkezmeýän kanun diýil. Indi men şo barada birazjyk maglumat berýän sebäbi eden çykyşyňyzda gynansak da konstitusiýa tarapyndan goralýar diýäňizde bir anyk bir madda salgylanmadyňyz, şoň üçin men görkezmek üçin Türkmenistanyň bir kanuny bar. Şu zakon Türkmenistan Türkmenistanyň migrasiýa barada kanuny, olam ýene ors diline bar. Indi men şonu käbir maddalaryny türkmen diline terjime etdim. Şuýdan nähil hukuk berýär şu barada. Türkmenistanyň migrasiýa baradaky kanuny 24-nji madda. Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkmenistandan çykmak we Türkmenistana girmek tertibi. Indi şoň 24-nji maddaň 1-nji bölüminde şeýle diýilýär. Türkmenistanyň her bir raýatynyň Türkmenistany terk etmäge we Türkmenistana girmäge hukuky bardyr. Türkmenistanyň raýaty Türkmenistany terk etmek we Türkmenistana girmek hukukundan mahrum edilip bilinmez. Hiç kim sizi ýurda dolanmakdan mahrum etmäge hiç kim haky ýok. Ýurtdan çykmaga da haky ýok. Çykmaga da böget bolmaga haky ýok. Ýöne bir zatdan ştaýda anyklaşdyrjy. Türkmenistandan çykmak hukuky şu kanunyň 30-njy maddasyna laýyklykda wagtlaýyn şäklendirilip bilinir diýär. Indi men şonu anyklaşdyrjak bolýan. Diýmek şu kanunyň 30-njy maddasyna bir käbir punktlar bar, käbir jümleler bar. Şoň esasynda Türkmenistanyň raýatyny ýurtdan çykarman bilýär diýildi. Olam näme diýin? Hem şol 30-njy maddada 10 sany sebäbi bar. Nähil sebäbe görä ýurduň raýaty çykarylman bilinir. Ine 10 sany sebäbi bar şu taýda. Indi şu taýda bir giden sebäpler bar. Ýani eger adama ýurduň içinde jenaýat işi goýulan bolsa, ýa-da adama eýem hukm çykarylan bolsa, jenaýat işi bilen baglanşykly, ýa-da ol harby borjyny ýerine ýetirmän gitjek bolýan bolsa, şolar ýa köp zatlarda şoňa böget bolup bilýärler. Ýöne eger şu zatlaryň hiç dem ýok bolsa, şu sebäplen
şu 10-njy bölüm mi? 10-njy sebäp bar. Şo sebäpde näme diýil ya? Şol raýatyň diýä ýurtdan çykmagy Türkmenistanyň milli howpsuzlygyna howp awanlaryan bolsa, şoňa garşy gelýän bolsa, biz diýä şoň öňüni almaga biziň hakymyz bar diýä. Beýdimek näme diýmek? İslendik adama garşy, islendik raýata garşy ýanky bölüm ulanyp bolýar. Sen alyp barýan işiň, ýa senin biriniň ýanyna plandat diýipdiň bolýan. Şonuň Türkmenistanyň milli howpsuzlygyna degişli bir mesele, şoň aýdanladym. Şoň üçin biz seni ýurtdan çykarjak gälliwe milliýaş olar. İstesine de şu punktlara degişli esasda diýä raýatyň ýurtdan çykmagyna böget bolnanna şoň şikayetina garalanok diýil. Şu kanunyň bir punkty bar da ýa men seretdim da. Şonu diýä şikayet edip suda ýüz tutamam diýä şoňa biz biziň diýä jogap bermediligi hakymyz bar diýen şu kanunda ýazyldy da. Indi buna bir tarapy ýene bir aýtjakladym, şu kanuna degişli 29-njy maddasynda Türkmenistandan çykmak we Türkmenistana girmek üçin Türkmenistanyň raýatynyň pasportyny bermegiň tertibi. Türkmenistanyň raýatlary pasport almak üçin Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň idaralaryna ýüz tutmaly. Näbala bir tarapy. Indi pasport alınýan ýer şol döwlet migrasiýa gullugy da. Ýöne Türkmenistanyň daşynda hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlary pasport almak üçin döwlet migrasiýa gullugyna Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalarynyň we konsulluk idaralarynyň üstü bilen ýüz tutýarlar. Diýmek, eger daşynda ýaşap beren bolsaň, hemişelik ýaşamak diýmek näme? Sen elinde bir uzak möhletliğin daşary ýurdun wizasy bar, ýa-da sen elinde aýdaly hemişelik ýaşamaga mümkinçilik berýän bozgunluk statusy. Indi senem Türkmenistanyň şo pasportyny uzaltjak bolýan möhletini diýmek, şo konsulluklara ýa-da diplomatik wekilhanalara ýüz tutmaga hakyň bar. Bu raýatlara pasportlar Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň merkezi idarasynda taýýarlanylýar we Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalary we konsulluk idaralary arkaly gowşurulýar. Diýmek şol pasport taýýarlananda döwlet migrasiýa gullugy taýýarlaýar, ýöne gowşuranna daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalar gowşurýar şonu. Konsulluklar gowşurýar. Şonu hökmen Türkmenistanyň içine barmalylygyň düzgün ýok. Ýöne Türkmenistanyň diýe öz territoriýasy pasport almak üçin raýatlar migrasiýa gullugyna ýüz tutupdylar. Diýmek, şo diňe Türkmenistanyň eger içinde bolsaňyz diýýämsiz, baran bolsaňyz, onda şu içinde kaňyz onda Türkmenistanyň şo ýerli döwlet ýanky migrasiýa gullugyna ýüz tutmaly. Eger daşary ýurtda gelip beren bolsaň, onda ýanky ýaly. Indi ýene bir madda bar şu taýda. Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkmenistanyň çäginden daşarda hemişelik ýaşamaklary bilen bagly tertip. Şu hemişelik ýaşamak diýilýän zat näme? Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkmenistanyň çäginden daşarda hemişelik ýaşamaga gitmäge hukugy bardyr. Türkmenistanyň çäginden daşary hemişelik ýaşamak üçin gidýän Türkmenistan raýatlarynyň barýan döwletleriniň kanunçylygyna göýüňine tutulan wizasy ýa-da degişli ruhsat bolmalydyr. Diýmek elinizde eger daşary ýurdun wizasy bar bolsa, sizem çykan bolsaňyz, diýmek siz ýa-da hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýaty daşary ýurtlarynda. Indi men ýene bir boşmaçy hökmünde şonu raýatlara ýasatdym da, şo edýän çykyşlarymda birazjyk şol seljermeler ýetmeýän şunla. Indi ýene bir aday diýäňiz, şu edýän çykyşyňyzda da şu rejimi aýyrmak meselesi bar edi. Siz aýtdyňyz, şu çägler ýola goýar, eger birden rejimden bize garşy gidip nemesse, onda biz ýanky konstitusiýa laýyklykda pasportda çalışmak üçin Türkmenistana gidip oturmagyň geregi ýok. Onu öz ýaşaýan ýeriňizde ýakyn ýerde ýerleşýän ilçehana ýa-da konsulluğa çalışmaly diýdiňiz. Onuň da dogry ýöne şu taýda bir zat bar da. Ýanky ýaly meselelerde indi şu çäreleri ýola goýmak bilen siz aýdýaňyz, şu rejimi aýyrmak üçin 6-9 aý möhletimiz bar. Geljek maýa çenli şu rejimi aýyrmaly diýäňiz, soňra aýdýaňyz, hatta tiýada ýyla çenli aýyrmak nime planyny goýýaňyz da. Ol ýanky bir möhlet goýmaklygyňyz näme bilen baglanyşykly? O iň aňyrky möhlet maýa çenli goýupdyňyz. Ýöne şu tiýada ýyla çenlem şoň bolaýmak mümkin ýaňyz da. Indi olar ýaly anamly gurrun etmäge näme hili ýasasy bar? Men üstten türlü soru, türlü yerlerden aýtdyňyz. Men birinji soru bereyim. Ýanky maddalar gol geçirdiňiz, gasy dogry. Biz Türkmenistanyň içindäki raýatlar boýunça ýanky akça geçilen dine daşyna bolýan. Oňa ýanky wizaly bar, raboçy wizaly bar, ýanky wid na жительство türlü raýatyň çalışmadyk adamlara. Şu raýat, Türkmen raýaty oturan adamlara şol akça gidýär. Oňa görnüşleri bar. Ýanky pasport dolu bolsa ýa ýitren bolsa eýleki beýleki.
Bunun için bizim ştablarımız var, bizim ştablarımızın ketkitleniye, onu doğru düşündürüş geçiriliyor. Şimdi ikinci sorumuz var. Biz şul akçany, şul arada prinsipialna согласие almak için yazdı onu. O prosedurni, yani pasportu afarmat etmek için o dokumentler yeterlik değil. Misal için pasportun formulyarı var, yürüyte, doldurmalı. Pasport alacak olsan. Yine şul hatta, şu formulyarda siz yaptılan yok. Donald Trump'ın adına, Macron'un adına sığmıyor. O zaman o yerde konstitusiyon yani kaydı bölükleri boyunca pasportoriyanı sığmıyor. Şunun için şu hat, umum hat, generalni, şol pasportunu men kanunum var, şunu berim. Şu prosedurunu açın deydi. Şanlı. Ondan sonra yankı pasportla kontakt etmeli şol adam bilen, yine gelin biz size blank veriyor, siz doldurun, suratlarınızı getirin, prosedura başlıyor. Biz onu prinsipiyelne bir ayın içinde yankı prezidentten, hükümetten, ruhsadan almasak, onu bir şol aksamı datılar ediyor. Yankı hem mecnarun organizasyon, Avrupalı'nın çıkışın var, hem de datlar eder. Şol aksiyanın netiz amala aşırıngıda yankı şol men yankı okan kanunum var, migrasiya barıdaki kanunun düzgünlerini bozulyanlığına talgılanıp bolýar-da. Eger häzir şeýle aýdyşyny, şoda eger şeýle aýdyşyny diýýär, şo raýatlara birazjyk düşündirmek gerek. Şu kanunlar şu datlar ýazylygy, ýani anyk ýazylygy. Sizin hakyňyz bar. Daşa ýurtlardaky konsulluklardan, ilçelerden pasport almagy, pasportyňyzyň möhletini uzatmagy hakyňyz bar. Şol hakyňyz, hukugyňyz bozulsa, şonu ýerine ýetirmese diýmek, sizin näme etmeli? Türkmenistanyň hökümetini ne suwda bermelimi? Yani olama uliş, eğer şonu yerine getirmeseler, on prosedurası nähili? Biz Türkmenistan hükümetinin suwda bermelen yok. Onda näde bu meseleni çözmekçi? O sebäbi on prosedurası. Mesela için sebep burada edilmedi. Biz yankı rayonlu suwda ýönelmeli, rayonlu suwdan şäher suwduna, şäherde suwdan yankı ýokary suwda hemme prosedura geçenden soň, eğer şu mesele çözülmedik bolsa, ya näde o çözülen bolsa, konstitusiýa garamazdan ondan şondan başlap siz gazki suwdy berbilýär. O ýerde utulýar. Şonuň üçin türkmen adamlar daşynlaky ýerleşýän şu proseduryny tupiýa düşdiler. Şu proseduryny tupiýa biz öwrenip mejnarod sowpçylaryny galdyryp şonu davliyene basyş edip şu ýagdaýy çözmän ýagdaýyna näçe bir konstitusiýa ýa normalaryny goýdyk. Olar ýa kanunlarym ýokarda. Onda diýmek şu konstitusiýa yankı maddeleri bozulýar. Men bir esas soragyma jogap bermediňiz. Bolýa inni şol men aýdaýyn. Öňünden hem aýdaýyn. Şol pasportlaryň möhletini uzatmaz. Ýurdun içine gidin diýär. Inni seredim. Inni kädim näme? Bolýa inni şolaram migrasiýa barada Türkmenistan kanunyny düzgünni bozdular. İlçehanalar hem konsulluklar. Inni kädimiz nämeden bar? Nähil çäre bermekçi? Nädip şolary mejbur etmekçi? On ýuridik prosedurasy var. Birinji bilen ýa-ni hukuk goraýan, adam hukukyny goraýan edaralar bilen olaň ýuristler bar. Ol ýuristler bilen ýa-ni bizim hatlarymyz taýýar edýär. Devletin hatyny hukuk goraýan edaralaryň международный reportёr без границ bir topar edaralar zaklüşeniýetini berýär. Ondan devlete jemleýär şuny. O şol birinji bilen ýa-ni Donald Trump'a hem prezidentlere Europarlamenta senaty berýär. O ýerde ýuridik hukuk adam hukugyny garaýan departamentler bar. Olar şo soragy ýokary galdyrýarlar. Oň daşyndan ýa-ni primoy duşuklar bolar. Ýa-ni lider partiýanyň liderleri Europarlamentdaky. Olar bilen ýa-ni şu soraglar biz ýokary galdyryp, şo ýerde решение Europarlamenta, решение ýa-ni ONU-nyň, решение Senatyň решениýelerini alyp ýazsansy, ýa-ni näme şol решениýeti belli bolar, şular näme etmez. Sebäbi daşyndaky 2 milyondan gowrak adam var Türkmenistanyň, içinde 1 milyondan gowrak. Bolýa inni siz şo anyk nähil gödegine getirýär. Bolýa inni şolary maglumat berdiňiz. Olar billi, şundar ýa kanun bozmalar we olar ozalan bilip berdiler. O has bir serdatlaryň bilip berdiler. Adam öldürmeler bar, adamlaryň direksiz itmegi bar ýurdun içinde. Şolar barada hasabadan berilen ok. Şoňa da çağırış edip otyrlar halkara jemgyýetçiligi, hökümetlerim çağırış edýärler.
Ýöne bulan piňine däle. Inni şu nowatdaky gedek. Şolar ýaly aýdaly şu meseleni galdyraňyzlar. Şu Türkmen hökümetiniň piňine bolar öýdýärmi? Şol netije berer öýdýärmi? Seýerim. Her wagt hemmede o senin ýöne gurlaýan. Sesimiz kesilýär. Aram sesimiz kesilýär. Mikrofonyny daşarak durýarmy ýa-näme? Ýok. Aha. Şu ýerdem ýa, taýdam mikrofon. İnternetiň güýji ýok şuny taýdan. Awa ýa-da başga internetine geçeyim, ýa-da güýçli internetine geçeyim. Ýok, bu bölmeň arasyn. Bolur. Ýa-da her wagt suwutnama dilýärler. Şol argysyndan atkaz etdigi ýa jogap bermedigi şu suwutnama otturýar. Ol bir adamyň suwutnamasy näme? Ondan 100 adam ýa 50.000 adam ýa 10.000 adam berse, ol bir uly suwutnama. Ondan başga da şu suwutnamaň üstüne bir topar mejnarod hukuk goýan edalaryň suwutnamasy bol. Ol bir döwletiniň suwutnamasy ýapasalsa. Dete 6-7 suwutnama bor. Şu kanunla bozuldy. Türkmenistanyň hökümeti konstitusiýany bozýardy. Bir adamyň kydýar, 10 adamyň kydýar. Sizin berýän meselelerinizde o 3 adamyň bozuldy, 10 adamyň, 100 adamyň. Onu Türkmenistan näme diýär? Это частный случай. Ol bir her döwletde bolýan случай. Ýöne haçanda 1000 adam, 10.000 adam, 50.000 adam bolsa, это не частный случай. Это систематическое нарушение. Onu sanksiýona gider. Biz şu sanksiýony gider. Indi onuň şu meseleler gutorulyp üçedilýän çağda ýanky raýatlary deportasiýa etmäge de yerli organ işgärläriniň hukuky bolmaz. Sebäbi tek prosedura gidip dur. Gaty dogry. Siziň emeliňizde delil bar, inha şu meseleler ýa-da Birleşen Milletler Guramasyna berildi, inha şu meseleler, inha şular ýaly halkara guramalaryna berildi diýip iň bolmanda salgylanmagy bir esas bar da. Gaty dogry. Şol hukuk goýan edaralar ýa-da adam. Ol hat bererler. Türkiýanyň midine şol adamlar ýa-da şol hukuk goýan prosedurada girip durlar. Şolun prosedurasy gidip dur. Hiç hili suud şolary ýa-da suud edip deportasiýa etmän haky ýok, sebäbi olaryň toğry prosedurada. Kanun boýunça şeýler şol. Olya, indi bu meseleni indi aýdaly şu taýda neme edildi? Jemler ýöne indi ýanky men beren soragym var. Siz aýtdyňyz indi biz şeýdip şu işleri alyp gidip şu rejimi Berdimuhammedowyň rejimini şu geljek täze ýeleçenni ýa-da bayramçylyk ýeleçenni ýa-da iň aňry möhletem maýa ýeleçenni biz Agdar ýatyp gaty ondan bilen aýdýaňyz da şu taýda bayramçylyk edersip täze bayramny şu taýda berler. Şey diýmäge nähil esas bar? Bu bir ýani populistik çykyş dämi edýän beýanatymy? Düşündirin. Biz dört tarafta işleýär. Birinji международный площадкалар. Ýani Ýewroparlament liderler, partiýanyň liderleri, beýlik demokratik, ýani hukuk goýan edaralar. İkinci площадканы media площадка. Ine sizin bilen gepleşip, ýani Fergana diýdi, Kanal 16/12 diýdi, ýani France Inter, France 24, hem ýerde media площадкада biz şu görüş alyp barýar. Üçüncü tarapdan görüşimiz biz raýatlaryň, daşyndaky raýatlaryň raýat jemgyýetçiligi galdyryp dur. Siz görüşiňizde bilşiňizde görä, häzir bizim Telegram çatlarda uly işler gidilip dur. Ýani ýeçekler gurnap daşyndaky adamlar jemledip dur. Onuň daşyndan içinde başladyğı işe, ýani nimeleri ýeçekler gurnap adamlar içinde konstitusiýa bagly ýuwaş-ýuwaşdan galdyryp başladyk. Onuň daşyndan başga ekonomik, ykdysadyýet, ýani syýasat taraplara amma näçe? Şu rejimi ýykmana mümkinçilik bar. Bu zatlardan daşary. Näme mümkinçilik? Ekonomik tarapyndan, ýani ykdysat tarapyndan Türkmenistan ýykyldy. O näme ýykyldy? Yani bütün dünýäde 4 aýyň dowamında ýani petrolun bahasy gaçdy. O ekonomikler şuň galmaz. Ine mesela şu Fransa'da ýuwaş-ýuwaşdan galary olary maýaçylyk möhlet berip. Diýmek maýaçylyk petrolun bahalary öňki ýaly galmaz. Maýlarda galyp başlar. Diýmek Türkmenistanyň diktatoryň ýyldejisi olar ýaly bolmaz öňki ýaly. Onuň daşyndan häzir içinde karantini geçişi boýunça ýani hemme zatlar baglap başlady. Tehnologiýeski, ekonomiski, finansowa içiniň ýani ekonomikasy öz baglap başlady. Sakraşenýe gidip başlady 60%. Şu sakraşenýe çykýan adamlarym, mysal üçin 2-3 aýdan soň öz rezerwlerini utararlar. Şolar bu düşük aktivist. Şu rejimi
aktivist bizim partiyany başga parti şu rejime karşı eýen gürlän gıýgyra başladı. Indi sizin pikiriňiz Siz gördüňiz da ýanky köçede oturan aýal gıýgyp başlady. Men ölmeýäne taýýar zat ýok. Indi şu tür ýöne bir tarapy bar da şolar käbir halatda şu türkmen halky açlygyňdan öljegem bolan ýöne şu hökümete garşy çykyş etjek gäli diýen ýeni ýaly pikirim döredi da şu bolmasa ne ýeň bolmady diýende da şu adamyň bokurdugyna ýapyşylandan soň da indi sen çöregiňi alyp bileňok, banklardan sen öýe gazanan puluňy, nagd puluňy alyp bileňok. Çagaňy näme ýeklejeňi bileňok, ol şonu da adamlar bir hil bir gurumaçylykly bir üşäg etdiğini bir protesti çykyr. Oklarda şu köçäň öňünde öýdüň maşynyň astyna oklajak, öýdüň asyp öldürjek. Ýöne hökümetiň bir edarasynyň öňüne baryp çykyş etjek. Bir hili bir adamlara şu medeniýet, şu düşünje ýetmeýän ýaly görünýär-de. Indi sizem bolsa, siz bolsa bu üstesine ýene bir hili bu halka uly önemlileri baýjaňyzda, häzir ekonomik ykdysatdaýdan hasam bir çökde ýugup diýäňizde, adamlar hasam bir açlyga tede bar bolsalar, ondan aýagalar diýen umydyňyz bar da. Şol umum jemläp aýdanda şo bolýar-da. Şonu aýtmaga esas barmy sebäbi men ene häzir hem görüp otursa adamlar ýere zat ýok. Ýöne şu maşynyň öňünde öljek bolup otur, ýöne hökümetiň edarasynyň öňüne baryp eline prakat bilen çykyş edýär o. Şoň umyt barmy şo halk şu şeýdi aýagalar diýip. Beredim. Bundan 2 ay mundan daşyna adamı bulu ýalganmaýady. Häzir ýanky samolyota on portretini goýup aýlantypdylar. Adamlar hak alyp başlady daşyna. Ol näme ýanky challenge edip başladyk adamın ýanky avantaj diýerler, ruhuny aldyrdyk. Ruhuny aldyp başladyk. İçindäkiler gaty dogry diýenler. Olar soň demine çeldi bolarlar, ondan ýa özüne atar ýa maşynyň öňüne atarlar. Indi boldy biz doýduk diýip. Näme sebäbi tizlik wezipeli milisiýa ýa häkime bular yarım Allah diýip söýledýärler. Pul bok diýip söýledýärler. Şoňa garşy Hudaý sakladyň bir zat diýmäni, ýöne şonda da Serdar etrawynyň Jdan kolhozyna lewatda şol üýüşüp kolhoz başlygy, häkimi, milisiýany vurup içine ýerip milisiýanyň gatylaryny çympytyr etdiler. Başlady ýam içinde. Ýuwaş gider inşallah bizim halkymyz gahrman halkdyr. Ýöne öz hukuklaryny bolman soň bir topar adama korrupsiýonera hukuklaryny ýedip pulny ýedip diýer. Onu biz düşündirer. Milisiýalaryň, beýliklerin pullar azalsa, nida bolsa häzir köpüň ýetdi. Ol adamlary öňe iteler. Ýöne öňünde ýanky propagandasyny, ýanky düşündürüşler geçirmeli bolýar. Indi soňky siziň ruhlandyryp eden beýanatyňyz bar da şu 4-nji iýulleden çykyşyňyzda. Säýjaňyz öz hukuklarymy öz elimize alanmadymyza, bu rejim gider, rejimi onsoň tutup alarsa, şuwd eder diýäňizde. Yaman anlatlaşdyryp goýýaňyz. Rejimi birinjiden gidirmekde ul iş bar da, gidiräýän ýagdaýyňyzda hedip tutup alarsa diýe şuwd eder diýäňizde. Şonäýin, o nähili real ýagdaý. Men maňaýyn. Siz Ýoldaş Jadanyny tanýaňyzmy? Jadany. Ýok, şahsy tanışlygym ýok, öňe bilýän kimdigini. Näme iş edýänini bilýänmi? Bilýän. Türkmenistan dolandyrýan sol adam. Ýok, hawa Jadan Hramowda, Jadan hawa. Hawa, birinji çykyşymda, biziň birinji çykyşymyzda ýanky prezident Sowetde güllüler bular. Şans ýok diýip. Indi häzir bular näme diýär? Ýanky professional organyny üýşüp bilimli situasiýany kontrol edemok diýip boyun alýar. O maglumat sizden ýerden gelip dur. Bizde aktivistler var içinde. Şol men adamın adyny aýtsak gel, ýöne. Oraya aýtmak rukmandan ýöne şu Jadanyň aýdýan sözlerini eşitip şonu ýetirip bilýänler bar. Ol ýa-ki professional organyň ýa-ki ýoldaşynyň öňüne aýtdyşyn. Bir ulu ýoldaşynda ýa-ki kiçirak ýoldaşynyň öňüne aýtdy, onu skryvat eden okşan. Situasiýa ýa-ki ýagdaý gün-günden kynlaşyp gidýär. Men näme çekýän ekonomik. Hemme politikan ýerinde ekonomika durýar. Ekonomika eger ýatsa, sen politika näme diýsen diýip ýatýar. Şoň üçin şuların ekonomikasy ýykyldy. Mundan başga günne aňyr berýän garz aljak bolup ylgýarlar. Bular näme üçin Ýewroparlamentde näme üçin imij gerek? Demokratiýa. Demokratiýa imiji bolmasa bular pul hiç kim bermez. Pul hiç kim bermese ýa hökümet ýapylýar. Bular hiç kim dinlemeden, içinde de daşyna da ýöne bulary bitsilen, sensiz mensiz ýa adamlar suwd eder. Ýa pyçaklary ýabrak ederler bular.
Ondan bular yankı imajını saklamak için, açık hükümetin bağdan götürmek için, demokratik işleyen için, eğer o yerde 1 milyardan 3-5 milyar pul veriyorlar, o pulu almak için stabiliniz gerek. Stabilini götürmek için, yankı bizde kanun boyunluğunu o, yankı hişat boyunluğu, yardımda olsa Orsiya Yanukovych'e 3 milyar verdi. Çok pul gitti, tutardı. Bu derece her Türkmenistan var oluyor. Bizim maksadımız her yerde hakiki yüzünü göstermek. Son yüzünü göstermezse şuna hiç kim pul vermiyor. Hiç kim pul vermezse öz-özlerine yıkılıyor. Böyle öz-özlerine yıkılsa halk veriyor. Kaos olur. Çünkü şu adamların konstitusyon hukuklarını yuvaş-yuvaştan alıp gelecekte rahat cemiyetçiliği, indikator, korrupsiya karşı, yani diktatorsa karşı indikator olup duran. Jurnalistler, rahat cemiyetçiliği size yol vermez diktatör olmalı. Şunun için biz olaran şeyle olaran aldırıyak, daşınan aldırıyak. Siz bu soru verdiniz, biz için ne ayırdıkça? İçini yuvaş-yuvaştan bir işler başladık. Adama indi kanunları verip başladı. Indi düşünüp başladı. Şeyle kaldırıp, daşını kaldırır, şeyle daşı var, şeyle içi var. Yuvaş-yuvaştan sinkronizatsiya eder. Bir günden kaçı içi tayarrak bolunlu, kalk ayar der. Ben İçine bir 20-50 bin adam tarar. Ben şoň şuny aýdýanda tedim goýan ýanky wagt möhletini de var şunda teýade çenne ya inni kiling maýna çenne şunu eder diýäňiz bolan şu gatyr çakdan aşarak optimistik neme garaýşal bolup görünýär da bir yerden birazjyk aýaňy diýýäne dältiňiz da diýilen pikir döredýär da ýa-ni ýöňem kän finansiýal görüli bu urda da ýöne näýilim bolsa şu taýda ýanky bir gelen optimistik garaýşyňyň etarynda bir pozitiv notda tamamlaýyn onda şu günkü gepleşigi. Awa. Bugünkü gepleşigi şu Türkmenistanyň raýatlarynyň daşa ýurtda ýaşaýan raýatlarynyň täwir hukuklary bilen baglanyşykly meselelerde ýüze çykýan kynçylyklar barada gurrun etdik. Ondan daşyndan ýurdun içindäki ýagdaýlara da degdik. Umuman gepleşik gadykly bolanlar diýip pikir edýän. Awa gepleşige de şu demokratik Wybar Türkmenistana ýa-ni Türkmenistanyň demokratik saýlaw adly platformasynyň eginleş başlyklaryndan biri Murat Kılıçdarow Gurbanow gatnaşdy. Murat aga köp sag bolun. Aýdan pikirleriniz üçin. Gepleşik alyp baranam jurnalist Allah Murat Rahimov. Ýene-ki gepleşigimizde çenli hoş sag bolun.